çıdam ok, düşünýäňmi çıdam ok, talagym bermek. Oho, Didarjan, özüň maýdos. Gow dost. Ýaxşy. Hawa menem gowy. Bäh. Görüşmediňmi-de 7-8 ýylla bolaýdy diýen ha. Dost. Gydym, handaý bu sanamydany? Gydym gowmy? Tüweleme. Gydyňmy? Owa, bortonjym. Tüweleme. Ýene ýene bir gydym bar. Düýn, ýene de bir gydym boldy. Ine şoň üçinem gydym bilen ejedin begendirelip ikimiz bir daha çykalaýylyk geldik. Bärik senen bir daha almagy geldiňmi? Ýok, men şu ýerde işleýän. Bu iş eylemi? Ondan özüňden näme täzelik? Seňe küç çağaň bardyr. Senem şo men bilen bir ýylda toý edipdiň däme? Hawa, ýöne intek çağama ýok. Uy, näetdiň ay? Entegem Ay hawa, maňlaýda dost näçek. gynanma dost, gynanma. Allah sana da şeyle çağırıp kucağına almak nasip etsin. Amin dost, amin şeýdi. Ana gel geçdine, haýsy gyzylan görjek. Gelene. Ani görüşdürellos. Seret, yekece gıydım madır. En gımmadından, goğsundan alalı. Düşündün değil mi? Bolýar ahlas, intek çağamız 3 ýaşynda bolsa. Kän urlamada diýlen etsene sen. Seret, şloram goğjak ken ha? Atu gowja. Salam dogum. Salam. Näme gözlediňiz? Aýna qaqamyz ýekece gyzdym ma diýip, gyzylla qallyp, gyzyma bir zatlar aljak bolýar. Ýöne gyzyllar gaty owadan eken. Aýna gortda bahalar rahmatly eşitdim. Qaqamyz bilse gözümde de bir zatlar at beräýmezmi-ki? Öňem kogul bir gyzymyz bar. Gyzymyza taý bolsun diýip gelin, uzun muňa dogulýardy. Uy, şeýlemi, tüweleme. Allah saglyk bilen gujaňyza sagaman almagy meýser etsin. Serediň siz haýsynda akdyňyz gyzymyza? Ýasyňkiler hemmesi ogulmy? Men entek çağam bolmam soň bilmedim de. Entek bile bizatlary almak nesip eden ok. Uy bagşlan, bilmändirin. Bagşlan dogun. Ýok ziýan ýok. Ine dogun, sizi şu gyzyly görüň. Şumy? Hawa gaty çeken. Assalamu alaykum magam. Gel. Waalaikumesselam. Näme hyzmat? Dogrusu men bu zatlardan kän başmy çykany. Munça zadyň içinde. Owa, ola şeýlidir. Agam kime? Geneje men. Oglum boldy. 17 ýyl ýylenne birinji gezek qaqa boldum. Allah meni 17 ýyl sinap 17-nji ýyl diýlenne ogul perdent berdi. 17 ýyl. Yeni şu önkönkulükmi? Ayır diýen şu da, bollet diýen sana. Sana dogulmadyk çağaň eşigi näme diýen o? Sana diýen gözüm görmesin düşünýärmi? Doýurdyň o, ýoksa çağa, ýok, ýok. Meňe martyw etmäge hakym bardyr. Hakyň ýok düşündiňmi? Ýok hakyň. Men ýadydım. Hemme zatdan ýadydım Ahmet. Düşünýärmi? Bolly menen çıdam ok, düşünýärmi çıdam ok, talagym bermek. Men endi sen bilen ýaşamaýan. Sen hiç jerigimni döňok. Düşündiňmi? Şu zatdyňam gaýdyp öýde görmäýin. Şoň üçin şu wagt näme aljagman bilemok. Özüm şu wagt edil düýş görýän ýalyýar. Gel ağam onda sen. Şuları gör, şutaydı. Häzir gelýän. Ağamcan ine. Nesip et. Sağ ol. Sana da Hudaý ýetir. On 17 ýyl.
Biz bolsa 4 ýyla çydamjak. Her ay umid, her ay sessizlik. Menem ýadadım. Ýöne senden ýadam ok. Garaşyp ýadadım. Bağışla Ahmet. Menem sen ýüregim kän agyrtdym. Ece bolmagy howlugyp, aýallyk borjumy ýadymdan çykaraýdym ötken. Bağışla. Käwagt. Bagt diýlen adam kimlere ir, kimlere geç gelýändir. Belki bize geç geljekdir. Belki umuman gelmesen hemi. Geler. Esasy da agdy berlik, hemem sabr edenden bayragam ulu bolýandyr. Edil özü hemme diýen zakadan 15 minutdan barar. Hawa. Edil şu platformada näme haryt zakat eden bolsaňyz, şolaň emmes barar. Arkaýyn olaýyň netip bolsa. Oglanlar Salam aleykum. yetişýäňizmi? Hova bassyk hemme zat gulýaly. Aýdysyňa diýal masinlara GPS-laram dakdyk. Inni hemme masinlarymyzy arkaýyn oturan ýerimizde haýsy masiniň nirde näme işläp ýörenini arkaýyn görüp bilýäs. Gaty gowy. Aradaky restoranyň zatlary bilen satyjy bilen alyjyny beripdirdiňiz dämi? Oglanlar seredin. Biziň bar maksadymyz halkymyza ýeňillik töretmekdir. Düşündiňizmi? Başlyk. Dogrusu bir hilrägem öleň ejem ýaran oktuda balnisa ýerleşdirdik. Ýanyna da aýalym bilen çagylynma. Onuň ukol dermannydy garaz. Ýanyna barmasam bolan okta başlyk. Gidiver arkaýyn, gidiver. Sagamanja oglaşdym. Sag bolun başlyk, Taňry ýalkasyn. Hawa menen baryan bir kysagada. Allyňyz dämi? Ejeme bildiräýmen, sürpriz etmelidir. Bolýa barar. Doglangyňmy? Howalay şu ejeme doglagyny. Hemmämiz düşüp sürpriz edelip, sowa dalalydyk. Oňam sowadan alypdyrlar eýem. Şoň üçin jaňa diýerler. Doglangyň bolsa ýetişýäň dämi? Sagdyma 5 bolupdyr. Ýetişernaý başlyk. Bar gidiver senem. Bir sagada ergidenimden hiç tat bolasy ýok. Esasy zat ejeňizi begendirin. Sag bolun başlyk, Taňry ýalkasyn. Köp sag bolun. Zakadan hemmese uğradylandyr, arkaýyn olaýyň başlyk. Ola sag bol. Sagamanja. Sag bolun, sagamana turun. Can oğlum, sen bir işlesen özün kesel edersin. Gecelerine de iştip okuyun alıp bilen oğa. Arasını deyincin amalay. İşlen ne hilon son kovme. İşlerim goýjy. Ýakynda täze programy döretdim birik dip. Şo programmaň içinde isleýän zadyny arkaýyn oturan ýerinde isleýän zadyny görüp bolýar. Oturan ýerinde isleýän zadyny sazlap zakat edip bolýar. Sen meni alat etme. Ogluň halkyň hyzmatynda eje. Şu gün irräjik öýe barjak bolaryn bolýarmy? İň bolmanla jaň mıvralla oğlum. Günüň dowamyna ýekeje sapar ejemen gowy diýsen bolmaňa. Kyn zatmyş ol jan balam. Bolýar, boranny. Seni saklamaýyn. Wagt-wagtyna iýip içdiňjiň al, hor bolma. Boraja, bolýar. Elim boşan wagt hökman jaň ed oğlum, garaşýan. Tagaman işle oğlum. Boraja, bolýar. Can oğlum, sen bir işlesen özün kesel edersin. Gecelerine de iştip okuyun alıp bilen oğa. Arasında deyincin amalay. İşlen ne hilon son kovme. İň bolmanla jaň mıvralla oğlum.
Bunun dowamında ýekece sapar ejemen gowdysan bolmaňa. Kıyındatmış ol can vala. Bolya, boranla. Senem saklamayın. Wagtly iýiç diýinjiň al, hor bolma. Elim boşan wagt hukmanjaň edi oglum, garaşýan. Tagaman işle oglum. Bağışla. Men gece kalmayacağım.